Hemejana salamelik dostlar. Men Cennet. Backstage ýany sahna arkasy ýepleşigimize hoş geldiňiz. Mehriban dostlar, biraz aradan soň men ýene siziň bilen. Dostlar, bu gedek meşhur aýdymçylarymyz Awadan Halmedowa şeýlede Farhat Öraýewiň klibine myhmanmylyk. Ondan hem mehribanlar, biz başlaýan, siz bolsa tomaşa ediň. Birem ondan. Seret, şonu var ya, o Amerik serettirmeli ha. Bunu berden koymadı. Mehribanlar, Awadan Halmedowa giýjä galanyň sebäpli men soraglamy bereýin. Ol bolsa öz soňlaryň hemmesini jogaplar. Awadan ilk bilen bize bu aýdym arada biraz aýdyp beräýin. Näçe aýdym, näme hakynda? Aýdym arada aýtsam, aýdym şadyan edil şu sezonda Tomsa dinlenäjek bir nälen zajgatyň aýdymlaryň biri. Şoň üçin aslında gowurdum bu aýdymy. Aslında iki tane aýdym hödürledi Farhat. Biri has medlin aýdym, gynançyraak aýdym. Bu bolsa has wissol şadyan bolan soň şunu makul bildim özümem. Onuň şeýdip gowurd aýdym gaty gow inşallah dinleýijilerimden halar dip umyd edýän. Awadan siz köpden näre duet ediňiz okdyňyz ýöne Farhat bilen duet etdiňiz. Muňa näme sebäp boldy ýa-da kim sebäp boldy? Aslında duet aýdym okdum. Men ýekije bir gedek Mehir bilen aýtdym. Mehir Pirguleva bilen. Tak duet aýdym okdum o ýöne Farhat hödürlänne. Aslında inni menim duet bolsa işärin belki diýip ýören döwürme gawat geldi. Onuň hemem Farhadym gowaýdymçy stillamyzam açyk bir hilje gawat gelýän ýaly aýdymam gowuram soň gowy çykar diýip bir ütköşjek iş bolsyn diýip iş eşmän makul bildik. Awadan sizden 2021-nji ýyly ýene fit aýdymlara garaşmalymy? İnşallah nesip bolsa yetişsek planlamada ba. Awadan siziň YouTube kanalyňyzda mashup klibiňiz 7 milliondan geçdi. Şeýle mashuplara, remixlara garaşmalymy? Ýene ýakyna şeýle mashup remixler bolarmy? Nesip bolsa bolsyn diýip umyd edýän menim biz aslında işleýär ýöne edil çykaramak sebäbi şoň hyýaly gowwalarmy diýip pikirim içimde açyk kän pikirlenýän ýeýinler şu temada. Şoň üçin işleýär, nesip bolsa inşallah onunum gowy netije getirmegine umyd edýän garaşýan. Men aslında garaşmadym olar ýa prosmotr bolmagyna ýöne begenýän hemme zat dinleýijilerimiň taýysyna. Şoň üçin inşallah. Baştan bırak. Şunda geç yandım o için. Kumagi kadir. Ve barabi ya. Güzel, rahat çekme. Evet ya. Ne yapacağız? Salam Farhat. Aleykümselam. Bizi Awadan bilen bilelikde klibiňizde myhman etdiňiz üçin köp sag bolun. Farhat. Farhat bilişime göre düýünle wapda toý soğuk gelleňiz ýöne şonu da bugün klip işlemene gelleňiz.
Biraz kynrak bolanok toýdan soň. Edil ansadan däl ýa-ni etmeli bolýar. Ýa-ni awadandan aýdyp marada soradyk, sizem biraz klip barada aýdyp geçäýin. Klip barada aýsak näme edil awadan şeýle masak edip bir duet etmeli etdik. Klip senarýoly däl, şeýle owdun lokasiýalarda owdun kadrlar almak niýetinde şeýlerek klip edýäs. Farhat, näme denen aýdymçylarymyň içinden awadan bilen duet etmek makul bolýar? Inni bilemek şu oğlanlar bilen bir maslahat ettik. Edil öňe bir Firuze bilen bir duet etdim. Innemş awadan bilen oğlanlar bilen maslahat ettik. Edil sil maňa öýrärek, maňa gelýän, maňa laýyk gelýän bir silmi meňzeş bolan üçin şu duet edilip maslahat etdik. Farhat, 2021-nji ýylda muşdoklaryňda jemi näçe klip ödürlemek isleýäňiz? Edil näçe klip geljegini aýtyp bilemok. Ýöne şu wagtda aýy bir klip berip otyrs. Inni nesip bolsa inşallah niýetimizde aýy 2 klipi düzmek niýetimizde bar inşallah. Üstüne arzu edýän. Sağ olun. Farhat, öňkü klipleriňizde analiz etdik. Köp klipiňizde Şahsat Batyrow bilen işleşýäňiz. Bir sebebi barmy ýa ýönümi? Şahsat Batyrow birinciden ilki bilen men Şahsat Batyrow bilen näçe ýyl bäri işläp gelýän, edil aşawada gelmez, Şahsat aşawada gelmezinden öňüm aňyrdaky lewapdaky öňkü kliplerimizde şoňly işleşýärdik. Innem maňa Şahsat Batyrow bilen işleşmek aňsat gelýär şoň üçin. Farhat, aýdyp beren gyzyk maglumatlaryň üçin köp sag bolun. İşiňiz elmedän mesleğini arzu edýär. Sağ olun, size de köp sağ olsun aýdýan. Mejetymiň agzalaryna inmäňe bize mehmanlaryňyz üçin köp minnetdarlyk bildirýän. İşiňizi üstünlük arzu edýän. Sag olun. Sen yapmaly bolýan emne zadyň? Dur. Deme yansın. Deme yansın. O da yansın. Bırak yine güzel, yakma var bırak. Ay. Bana ver. Şuna da düşmediler şimdi. Var ikisini sallattım aynen. Tamam. Biri backstage düşüp dörtler Ağam şovlu olsun. Mutlu olsun. Näme şol bolsun? Klip. Ha, klip sağ ol. Damat gitti dinine klip düşer. Qo'lga çonjal bolýar. Qiyin bolýar. Çötürki. Daha dur, bir işler, yine göreyde. Dip, reklam edem yok ben. Mehriban agzarlar, şeýlelik bilen gepleşigimiziň soňuna geldik. Soňuna çenli göreniniz üçin köp sag bolun. Halan bolsaňyz like basyp tesirlerde indiki bölümde kimin klibine mehman bolmagy isleseňiz biziň bilen paýlaşyň. Hoş sag bolun mehribanlar, özüňize gowja seredin.